Emma gynansak-da şu günki gün ummat yslam şol pygamber ikeşoň gany din üçin, diýanat üçin halal edilipdir. Öldürjek bolupdyrlar, vurupdyrlar, ýenjipdirler. Biz ummaty Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şondan bigana bolupdyr. Şoň howiýetinden, zendigisinden, diýanatyndan, ahlagyndan, reweşinden gynansak-da biziň şeýle bir agahymyz ýok. Geçen jeresede men bilmeýän, ýa ondan öňki jereseden tabşyrdym. Mutala edeýliň. Siret okaýalyň. Öz pygamberiň tanymaklyk. Öz diýanatyňy kamyl aşna bolmaklyk. Şuňa zähmet çekmeklik. Iqbal Lahuri rahmetullahi aleyh hakynda bir gürrüň bar. Oň hadamy has barmyşdyk. Iqbal Lahuri rahmetullahi aleyh çyndan bir hudaýlykly ynsan diýip ummatda tanylýar. Hadam has aýdypdyr, men bir gün Iqbalyň ýanyna bardym diýip. Ertibini aladaň bilen bardym. Oty iki elini kellesine tutup otydy. Näme boldy? Ýa şeýh näme boldy saňa? O da näce ynsanmyşdyka? Onda diýdi diýip meň ýaşym 63-e ýetigili. Ýuwaş-ýuwaş 64-e girmäň ogry. Men pygamberden utanýan diýdi. Men şondan kän ýaşamaly şu dünýede. Men şoňa da bolman nun diýdi. Şijre muhabbet barmyş pygamber Huda aleyhisselam. Şony aýdan şo näçe günden soň dünýeden gaýtdy. 63-ünde dünýeden gaýtdy şol. Bir gün baramda diýe, en ýaňky ýalak iki elini kellesine tutupdy diýe. Gaty narahat. Gaty pikirde. Men näme boldy ýa şeýh diýdim diýdi. Onda şada bir beýt bar diýdi iner eken. Wah şu musulmanlar çözse da diýdi. Şu musulman çözse da diýipdir. Näme beýt? Beýt Mesnewi beýti. Molana Rumi rahmetullahi aleyhiň Mesnewi Mänewisini okyp, şony içi jany bilen şony düşünip, hakyky diýanata düşünen adamlaryň biri şular. Şu beýte eý kaşka musulmanlar düşünse da diýipdir. Beýt näme? Dust daret ýar in aşoftegi, zähmete bihude behaz hoftegi. Näme diýdi bolýar? Dust daret ýar. Allah Taala aýtýar. Dust daret ýar in aşoftegi, zähmete bihude behaz hoftegi. Näme diýdi? Dust daret ýar. Allah Taala gawurýar. Nämäni? In aşoftegi. Bir bendäň diýanatyň yzynda, öwrenmäň yzynda, öz hanabadasyny öwretmäň yzynda, öz tohmy-dyzynyň dindar bolmagynyň yzynda, namaz sapagyny bilmeýän bolsa şony öwrenmäň yzynda aşoftegisi bar. Kuran dogry okyp bilenak, aşoftegisi bar, şony öwrenjekden, halal haramdan lagal öz hetdinde 40 parzyny bilenak, aşoftegisi bar. Familiýalarynda binamaz gelip ýerler bar bila nisbet. Şoň hakynda aşuftegisi bar, narahatysy bar. Obada ekerde urlupdy, ork jan salnypdy, gyjak aýtdyrylypdy, bilmeýän tirýek çekilipdi. Bihut, bihut işler edilipdi. Şoň aşuftegisi bar, näce bolarka? Buny näme etýärler? Hudaýa ters, pygambere ters, şerigata ters. Munuň soňy näme bolarka? Aşuftegisi bar. Dust daret ýar in aşuftegi. Allah taşyn gawar ýet. Yzynda näme diýipdir? Zähmete bihude, behs hoftegi. Bir zähmet ýekeşinde peýda ýok. Görüp duň netijä ýetmeýär. Görüp duň aýdanyňa gulak asmaýarlar. Görüp duň kabul etmeýärler. Zähmete bihude, behs hoftegi. Aý maňa näme aýt? Aýdanyňa gulak asanakla. Diýeniňe gulak asmaýarlar. Sen ekerdon haram diýeniň bilen millet el çekip batanak. Arak, şerap haram diýeniň bilen millet el çekip batanak. Sakgalyňa bagyşlaň ha. Tyg urmak haram diýlende el çekip batanak. Zenan oglan uşak ýoluň ugrunda oturyp ýakasy, el-aýak zatlar görnüp dur, haram diýeňde el çekip batanak. Tirýek haram diýeňde el çekip batanak. Jeşin tewellet haram diýende el çekip batanak. Mährem namährem dogry dä. Baba şony raýat etmeli, ara bir perde goýmaly. Raýat edip batanak. Zähmete bihude bilip duň gulak asanak. Behs hoftegi diýipdir. Ey maňa näme aýt? Aýdanyňa gulak asanak. Diýeniňe gulak asanak. El çeksene diýmeden şu zähmet çekmeklik gawy diýipdir. O näme diýip? Şon zähmet çekmeklik Allah Taalanyň hukmy. Netije, kim geler, kim gelmer, üýşermi ýa üýşmermi, ösermi ýa ösmermi, netijä bararmy ýa barmarmy, bi Allatagalaň elindäki zat. Ynsanyň küçükden dehalaty ýok. Dust daret ýar in aşoftegi zähmete bihude behas huftegi. Şol Allah Teala zähmet çek diýipdir. Ýa eýýuhellezine amenu in tensurullah ýansurkum we ýusebbit akdamakum. Zähmet halkdan çürim däl. Şuny ýadyňa sal. Zähmet adamlary dindar etmeden çürim däl. Zähmet adamlary hijap etmeden çürim däl. Zähmet adamlary dogry toý tutdurmadan çürim däl. Zähmet sen Allahny razy etmeden çürim. O gapdal indi ol kabul eder ýa etmer. Sen aýdanyňa görä bolar ýa bolmar. Sen Hudaý bilen pygamber diýip düşünen zadyň öwe süreňde bir öwe düşer ýa düşmer. Bi Allah Teala pygamberine aýdypdyr. Leýse leke minel emri şeý. Seň eliňde hidaýatdan hiç zat ýok diýipdir. Seň elindäki zat däl diýip Allah Teala. Sen meň işime dehalat etme diýen ýaly-la. Sen öz işiňi et. Ýa eýýuhellezine amanu, eý iman getiren erkekler, zenanlar, in tensurullah, eger Allaň dinine kömekçi bolsaňyz, ýar, dust darat in aşoftegi. Allah şuňa boldy, sen kömekçi bol. Bantlary dogrulaşdyryň. Geljek gün arassylaşdyryň mesjidi, adamlar. Hemsaýaň üstüne bar. Oň toýuna kömekleş. Ýas bolsa şerigat ör, ýasyna kömekleş. Meriz bolsa merizine kömekleş. Öý çykarylmaýan bolsa öýüne kömekleş. Edari bir işi bar, oňa kömekleş. Sen hulasa Allahny razy etmekliň hakynda, sogap gazanmaklyň hakynda, diýanatda sen bir ynsanyýete kömekçi bolmaklyň hakynda ýar, dust daret in aşuftegi. Allah şuňa bolýar. Onam şuň berekedine näme boljak? In tensurullah, eger Allaň dinine kömekçi bolsaňyz, dogra kömekçi bolsaňyz, näme bolar? Ýansurukum, Allah siziň kömekçiňiz. We yusabbit aqdamakum, alyp barýan ýoluňyzda sizi sabyt gadam aýlandyr diýär Allah Taala. Pes dine zähmet çekmeklik, aşofta bolmaklyk, aýtmaklyk, diýmeklik, be her nefi malyň bilen, janyň bilen, diliň bilen, mugyýetiň bilen, adyň bilen, abraýyň bilen her bir suratda kesen Bagan bir gawulyk ötmeklikle, gawulyklar ara gelsin, telekelikler aýrylsyn, bedgatlar aýrylsyn, halaf şerigatlar aýrylsyn, ha, diýanata ters zatlar aýrylsyn, sen benehbi şuna şerik bolmaklyk. Şol Allah Taala'nın aýdany näme? In tansurullah. Eger kömekçi bolsaňyz, Allah Taala men kömekçiňiz diýipdir musulman dogan.